Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 10-njy iýuny hepdeniň tiýşinme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Çünki biziň gepleşigimiz ine siziň soragyňyza jogaplar. Hormatly vatandaşlar, ine şu gepleşige başlamaka men iki san size bildiriş etjek bolýan. Birinji bildiriş ine siz bilşiňiz ýaly Farhat Meýmankuliýew tutuldy. Ine şoň tutulunyny biziň bir aktivistimiz DWT çatyryna, ýagny Telegram DWT çatyryna egerde ýazsaňyz aktivist DWT diýip ýazsaňyz Telegram çat emele gelir. Ýani Telegramda şo ýerde DWT çatyryna petisiýany goýdy. Petisiýa diýmek näme? Üýüşüp ýani hökümetden talap etmek, Farhat Meýmankuliýew boýunça hemme informasiýany berip azatlyga çykarmak boýunça. Gelin men size şonu görkezeýin. Vatandaşlar ýa bir minut. Şu petisiýany görkezeýin we nähili şu petisiýa siz goşulyp bilersiňiz. Men size häzir şonu görkezeýin. Bir minut. Ine hormatly vatandaşlar görüşüňiz ýaly şu DWT aktivist çaty ýokurda ýazylgydyr. Ine şu ýerde ine soňky ýani goýulan materiallarda petisiýa bar. Şunu basýaňyz edil petisiýa emele gelýär. Şunu ýagny Google'y terjime edip bolýar, her dile geçirip bolýar. Ýa-da şunu kopya edip şeýle, şu ýani ingilis dilinde ýazylan, şuna kopya edip muny ýani Google Translate'a terjime edip düşünip bilýär. Näme hakynda görüňi diýeni. Şu ýerde Farhat Meýmankuliýew ýitdi, şol barada maglumatlar gerek diýip ýani Türk hökümetinden soralýar. Ine şu petisiýany doldurmak üçin ine saq tarapda adyňyz, familiýaňyz, e-mail adresyňyz, haýsy döwletden ibaratlyk ýaşanlygyňyzy ýazýaňyz we şu ýerde Facebook'ta paýlaşjak bolsaňyz şunu basýaňyz şeý edip, paýlaşmajak bolsaňyz onu goýun. Okey. Egerde mailden şu bir kopyasyny aljak bolsaňyz şu ýere belli edýäňiz, hawa maňa mailden iwer diýäňiz-de şuna basýaňyz. Boldy. Edil bir mundan wagtyňyzy alanok şu zatlary doldurmak kyn görmän şunu ýani doldurup şul petisiýa goşulmaňyzy haýyş edýär. Hormatly vatandaşlar, ine şu birinji bildiriş, ikinji bildiriş men size haýyş etjek bolýan DWT agzasy bolmaňyzy we şonu näil DWT agzasy bolmaly. Gelin men size şonu düşündirýin. Ine egerde siz biziň egerde siz biziň alyp barýan işlerimiz bilen ýani düýpli gyzyklanjak bolsaňyz, egerde siz biziň maksatlarymyz bilen ylalaşýan bolsaňyz, Türkmenistanda şu diktator rejim aýryp, diktator sistemini aýryp adalatly ýani kanunly sistemany goýup adamyň haklaryny birinji hökümetden birinji ýani ýerine goýup, hökümetem şoňa hormat goýar ýaly, eder ýaly, döwlet döredip, adamlary hemme mümkinçilikleri döredip, arkyň işläp, zähmet çekip, konvertasiýa giýjegini içinden çıkıp girip, içinde bir topar işler açıp, Türkmenistan döwletini demokratiýa ýoly gider ýaly. Şol diktator sistemany dogul çalşar ýaly. Şu maksada siz ylalaşsaňyz onu siz biziň meýilnamamyzy öwreniňde, eger meýilnamada şol görkezilýän zatlar bar bolsa, sizem şoňa ýani goşşak zadyňyz bar bolsa bize ýazyp bilersiňiz. Egerde şu meýilnama görä sizem şoňa ylalaşan bolsaňyz, onu siz DWT agzasy bolup bilersiňiz. Ine onuň üçin men kiçik material görkezýän size. Lütfen şu ýerde biziň sahypamyz bar. Şul sahypada ine mysal üçin aşağı düşseňiz siyasi platforma vardır DWT'nin. Şu ýerde biziň programmamyz vardır. Biz näme hödürlýäs? Näme biziň maksadymyz näme? Näme şoňa ýeter? Näme bir ýyldan rezultatlar bolar? Näme 5 ýyldan rezultatlar bolar? Näme 15 ýyldan rezultatlar garaşýar? Her ýani ulgumda reformalar näme geçmeli? Ol gyýyska programma. Ýöne ulu abzor berýär, ýagny ulu maglumatlar berýän bir şu ýaly programma bar. Ine şoň soňunda türkmen diline geçip bilersiňiz. Ine şu programma ine türkmen dilinden başlady. Şunu türkmençe okagam düşünürsiňiz, egerde
siz türkmen dilini okuyacak bolsaňyz, bolmasa ine beýleki dillerde bardyr. İngiliz, fransuz diline isleseňiz ine şu ýerde dilini çalyşyp bilersiňiz. İngiliz ýa fransuz diline geçip bilersiňiz. Indi ýene gaýtyp geleliň şu ýerde kontaktlar, egerde siz DBT toparynyň agzasy boljak bolsaňyz, ine şu ýaly hereketler etmeli. Kontakta girýäňiz, şu ýerde vstupit w partiýu, ýani partiýa girjek diýäňiz. Şoňa basýaňyz we şunu doldurýaňyz. Adyňyz, familiýaňyzy, doğulan ýylyňyzy, öz ýani hünäriňizi, haýsy hünäriň badygyny, soň şu ýerde nide işleýäniňizi, ýaşaýan ýeriňizi, telefonuňyzy, elektron adresiňizi we näme şu ýerde islegiňiz bolsa ýazyp bilersiňiz. Şoňa soň bassaňyz, uğratmaly, uğratsaňyz ine biziň ýani awtomatizirowany maglumatlar gelýän ýere gelýär. Şo ýerde siziň dosýeňiz açylýar. Ondan soň siz tölek etmeli bolsaňyz, ýani agza registrasiýaňyz dogry geçerýärli, tölek geçersiňiz. Tölek geçmek üçin şoňa basýaňyz, şu ýerde ine 4 görnüşli tölek bar. İsteseňiz PayPal'da töläp bilýäňiz. Şu ýere basyp töläp bilýäňiz. İsteseňiz Patreon'da töläp bilýäňiz. Sistematyna, tölek sistematyna ortaýetde bolsa ine töläp bilýär. İsteseňiz ine Boosty'de töläp bilýäňiz. Şu sistemada töläp bilýäňiz. İsteseňiz ine IBAN nomery bar we kart nomery bar. Şunu geçirip bilýäňiz. Onu tapap ýok. Geçeriňizde şu zatlar hiç kim bilmeýär. Muny hökümeden bilmeýär, hiç kim bilmeýär. Diňe bugalter bilýär we DBT halk hereketiniň ýolbaşçysy bilýär. Hormatly watandaşlar, biz sizi agzalyga çagyrýar, sebäbi ine gurumçylykly işlemeli bolsa, birinji bilen biz agzalar bilen işlemeli. İkinji biz yerlerde biz gurumçylykly işlemeli. Siz bizden köp wagtdan bäri talap edýän gurumçylykly işlemeli diýip maslahat berýäňiz we ýani efektiwny işlemeli, ýani rezultatlar bolmaly, netijeler bolmaly diýip haýyş edýäňiz, mundan beter rezultatlar itleýäňiz. Ine şonuň üçin siz agza bolup diňe pul kömegine edilersiňiz. Oň daşyndan egerde agzalykdan daşary pul kömegi çek bolsaňyz edilersiňiz. Ol bize näme mümkinçilik berýär? Ol bize ýani bir büdjetimiz bolar, şu büdjete görä biz hereketler güýçlendirip gidersiz. Bir tutulan ýagdaýynda ýa birine ýani kompýuter alyp bermeli, imprimant alyp bermeli, ýani printer alyp bermeli, telefon alyp bermeli, sim karta, aýgarata şol işlere gider şu pullar. Şoň üçin ýurist tutanmazda, bir konsultasiýa almazda ýurist, mesela üçin Gurban ulyny suwda bermeli, Gagada ine şoňa gider şu pullar. Gara gurumçylykly işlere gider şu pullar. Şoňa gurumçylykly işlemek üçin ine siz agza bolsaňyz bize kömek edýär. İstendik partiýa, istendik hereket, bütün dünýäde ýa jemgyýet gurumasy, bütün dünýäde agzasy bar we agza tölegi bar. Bunu biz oýlap tapamzok. Bul hemme ösen döwletiň sistemasy. Hatda Türkmenistanyň içinde de şeýle. Ýadyňyzda bolsa Komsomol bardy, partiýa bardy, onuň ýani tölegler bardy. Ýadyňyzda bolsa agza tölegler. Hormatly watandaşlar, biz gepleşigimiz dowam edeli. Indi biz ýani bir minut. Indi biz siziň berýän soragyňyza jogap bereli we egerde şul efirde soragy ýazsaňyz, men soňunda orada da jogap beren. Egerde siz efir guturundan soň görýän bolsaňyz, onu kyn bolmaýan soragyňyzy ýazsaňyz, ýani kommentariýada çykar, men şolarda ýa gün kommentariýada jogap beren ýa-da men ýani aýratyn video ederim. Soragy jemlep. Edil 100% bar soragy jogap berilmän, ol mümkinel fizik taýdan ýöne ulu soralar, gyzykly soralar, ýani 80-90% soragy berjek, jogap berjek bolar. Hormatly watandaşlar, ine birinji soru Farhat nirde diýen soru gelýär. Biziň aktivistlerime de gelýär. Maňa geleni şo soru ýöne biziň aktivistlerime de gelýär, soraýarlar. Elbetde adamlar bileti gelýär. Ine şuň informasiýasy, şuny anyklanan informasiýa. Bize gelen resmi taýdan maglumatlara görä Farhat Türkiýede. Biz Farhat Türkmenistanda diýip bilemzok, bizde hiç ne resmi maglumat bar, hiç ne beýleki ýani öz aktivistlerimiz üçin alan maglumatlarymız bar. Egerde sizde Türkmenistanda diýip
resmi taýdan maglumat bolsa ýa-da suwtnamaly maglumat bolsa, biz onu hökman ulanyrsa görkezeriz. Biz ýalňyşan bolsak ýalňyşan deriz. Ýöne şuňky günde hemme biziň maglumatlarymyz Farhat Türkiýede Farhadyň halkara gorunmuş, ýani gorunuşyň aslynda onuň nomeri biz hemme zatlar kesitledik. Şo sebäpli Farhat gorundy. Nesip bolsa bizde hoş habarlar bolar, garaşýar. Bize hökümet tarapyndan şonu diýerler. Biz şoňa garaşýar. Mümkin ertide bir güne ýöne bir gysga wagtyň içinde Farhat boşadylar. Farhat boşansoň Farhadyň özü hemmelere jogap berer, ýa-ni sorular boýunça, jogaplar boýunça. Biz haýp üçin edemdik. Biz Farhat, aktivist Farhady ýagny çıkarmak için diňe kömek edýär. Erteki gün başga aktivist eger tutulsa da bizden haýyş etse biz oňa da kömek ederiz. Hormatly watandaşlar, indi Türkmenistanyň ýerine bir soraw bar. Men şoňa da jogap berdim gelýär. Ine bir polis oglan ýa-da. Rada, ine men polis gullugyny işleýän. Alyan aýlygym pes. Maşgalamy ekläp bilemok, çağlarymı gowy iýdirip bilemok, gowy giýindirip bilemok. Men näme kömek edip bilerim? Türkmenistanda üýt göçmeler bolar ýaly. Bu gidişine gitse, diňe Türkmenistandan göçüp gidämesen, başga alaç ýok diýär. Ýa-da ülkütmeli Türkmenistandan gözünüp ülkütmeli. Biz baýýur, biz beýle ýaşamalygyny men gowy düşünýän polisdi işletemem. Ýokardan bizi halka tala diýerler. Ýokardan bizi halka batyş etdirýärler. Aşagdanam halk bizi söwüp ýatyr. Halkdanam bizar söwýänden ýokardanam başlylardanam bizar näme etjegimizi bilemdik. Bu düşüne bizse biz ýa işden çykyp işde oturmaly möýde näme etmeli diýär. Ine men şoňa ýa-ni jogap berjek bolýan, hormatly polis işgäri. Hem işgärinde degişdi. Birinji bilen siz kanun esatyny işlemeli. Egerde ýokardan biri size bir kanun ýagdaýda karar berse we şonu etdirýän bolsa, siz hat üstü bilen şondan talap edin. Siz şol kararyny hat üstü bilen size bermäni talap edin. Şu hat üstünden alan kararyny foto edin, ýa-ni telefonuňyz bilen ýa-da ýygnak goýun. Erteki gün ýanym ine şu rejim ýykylyp ýatyr. Ýykylyp otyr. Ýykylan soň size pretensiýa bolar. Şu pretensiýany suwd etmek üçin ine maňa plan ýoluşy dil hatyň üstünden ýa-ni karar berdi. Men şonu ýerine ýetirdim diýip jogap berdim. Hökman gerek. Birinji, ikinji, halkyň konstitusiýon haklaryny bozmaly. İkinci, ýokardan ýa-ni batyşlar edende, aşagdanam halk nägelik edende düşündirmeli halka. Bize de batyş edilýär. Men düşünýän, siziň haklaryňyz, şoň üçin men sizi goýberýän, gaýra edin kanun bozmajak boluň diýip düşündirmiş olaram. Ýöne şol goýbermeli. Sebäbi näme şol goýbermeli? Ertir protestan hak istegem, nägeliklerini bildirip duruk hak istegem, häkimiň kabinetinden hak istegem. Az-maz wagtdan soň goýber. Gepleşip düşündürüş geçirde goýber. Näme? Sen sosial zryf döretmeýär. Ýani bir ýerine degsen, onun gahry gelse, onun dogunlaryna şoň gahry gelse birden zryf bolup gider. Gurban olam, senem işiňi görler. İkinci, düşündirmeli. Şuraya ýagdaý bolýar, bizim düşünýär, haklaryň bozulýanyna. Gaýra edin, ýani üýüşiň siýasyň hakyňyz bar üýüşmäne. Siziň konstitusiýon haklaryňyz bar. Üýüşüp ýani marş etmäne, ýani ýürümäne ýa-da üýüşüp nägeliklerini bildirmäne ýa-da üýüşüp häkimlige barmana biz düşünýär. Ýöne üýüşüňizi hiç zady döwmäň, ýani urmaň hiç kimi üýüşüp nägeliklerini talap edip bilersiňiz, biz ýanyňyzda ýöne sizi gorap dururuz. Goram şol adamlary. Onsoň o zatlar ýani ösüp umum protest etse, o ýerde halkyň tarapyna geçin. Boldy. Ýöne urup, olar tüýräp, akydyp, gorkudyp, siz ýene öňkü durmuşyňyza gelýäňiz. Sebäbi aktivistler, nägelik bilýän adamlar Türkmenistanyň geljegine ädim etdi. Durulmaň şo ädimleri, gaýrat edin. Sen çağan haklar üçin, geljekde çağan bagtly durmuş üçin, sen bagtly durmuş üçin, sen dogun arnaşlaryň bagtly durmuş üçin,
umumy bütün türkmen halkyny bakty durmuş üçin göreşýändir ol, çykýandyr oňa. Näherliklerini bildirip. Şoňa düşünüň. Şoň näherliklerini bildirmese ulum sen ýaly ýaşa bilen ok. Mümkin olar işleýänem däldir. Şonuň üçin şu zatlara düşünüp akylly boluň. Halka hyzmat ediň. Bir tane diktatora däl, halka hyzmat ediň. Siz kasam aýdanyňyzda da halka Türkmenistana diýip, ýa kasam aýtdyňyz. Hyzmat ederim diýip. Türkmenistan näme? Ýadyňyzda saklaň. Birinji, Türkmenistan ol türkmen halky. İkinci, Türkmenistan, Türkmenistan'ın yeri, teritoriyası çäklendirilen, yani halkara konvensiýanyň üstünden, halkara şertnamanyň üstünden çäklenen yer. Üçüncü näme? Üçüncü, Türkmenistan'ın konstitusiýasy. Prezidentam däl, hökümetde wagtlaryň işleýän adamlaram däl, wagtlaryň prezidentam däl, diňe konstitusiýa. Türkmenistan iň esas kanuny. Ýa şu konstitusiýanyň içinde bir kiçik bölüm ma prezident hakynda. Kiçik bölüm ma meclis hakynda. Kiçik bölüm ma ýanky ýokary sud boýunça. Kiçik bölüm ma kabinet ministri boýunça. Ýöne uly maddalar bar. Ýanky konstitusiýanyň 60-70% maddalary türkmen halkynyň konstitusiýon haklary. Ine şoňa hormat goýuň, siz dogry düşünüň. Siz konstitusiýany hemmelerden goramaly. Diktatordanam, gurbanlydanam, terdardanam, ýanky şu kanuny bozýan adamlardan goramaly. Haçanla Serdar Berdimuhammedow ýygnaklarda sizden konstitusiýanyň maddalaryny sorajak, ýok kanun bolsaňyz menden başga sorajak ýok diýeni pokypdyr. Bir sowgat. Konstitusiýany size istenik suduň ýolbaşçysy, prokuraturaň ýolbaşçysy, istenik halkyň wekili sorap bilýär. Konstitusiýanyň haklaryny, ýani konstitusiýanyň kanunlaryny bozýanyňyzy. Istenik adam siz prokuratura bilýär. Pokypdyr ol. 10.000 adam arda berse üstüňize. Serdar gora bilermi? Elbetde ýok. 10.000 adam arda berse, hiç kim jogap bermese, olardalar günü owuna gidýär. Kim gorar sizi? Siz basarlar. Şoň üçin pokypdyr bir sowgat atal ogul. Onu dinlemeň. İkinci, näil özüň goramaly? Haçan halk galanna ýanky düşmýäli, urmollar, söwmeller, gorkuzmollar. Tutsaň düşünüşler derle goýurmaly. Ine sizin ýani Türkmenistanyň geljegine ediljek kömek. Ine Türkmenistanyň üýtgeşmeleri we çalışmalarına ediljek kömek şudur. Dogry düşünün. Sen aeroportda işle, sen ýanky gaýyşnik bol, sen polis bölüminde işle, sen emhemen kabinetinde işle, sen Lewapda, Balkanna, Daşoğuzda, Ahalla, itsenik bir kiçik ýanky owujukda uçuskow bol, tapawy ýok. Şul meň aýdýan zatlarym konstitusiýada berkidilen. Sizin itmeli borcuňyz. Kasam içdiňiz şoň. Kasam aýtdyňyz şoň. Indi şu soraga şeýle jogap berýän, inniki soraga, üçüncü soraga ine şu ýaly soraga berýär. Murada aktivistleri tutsawdan çykarmak üçin 10 size pul berýärmi? 10 pul bermese kim berýär? Egerde pul bermeseler siz nähili hereket edýärsiňiz? Nähili adamlara, ýanky adwokat tutýaňyz we nähili kömek edýäňiz? Hormatly watandaşlar, men bilemok kim ýöredýär şol ýanky ýalan maglumatlary, o administratif edara. Pul bereni o hiç wagt. Haçanla o bir döwlede kömek etmeli, ýanky bir reşeňe çykarsa, netije çykarsa, onda şo netijeni ýanky şol onuň büdjetlerle fondlardan berilýär. Ýürütülüşden fondlar bar. Ol bir. İkinci, indi öňe pikir ediň. O halkary netijeler çykarýar. Gurbanowa bir tananmayan aktivist Farhat Meymenkuliýew pul bermeli karar çykararmy? O mümkin näme? Birinji. İkinji, onuň funksiyasy däl. Aktivistlere pul bermeli, oturan pul kömegini etmeli, onuň borjy da, ol fondlaryň borjy, ol halkara gurumlar bar, ýöne ýani demokratiýany golýan gurumlar. O demokratiýany golýan gurumlar bolsa prawozащитниклere berýär. Olary berip, olar atçot berýärler.
Biz olara diğişli yerimiz yok. Bize pul berilen yok. Siyasetçilere pul berilen yok. Senik aktivistten soram. Kim pul aldy hökümetten ya da bir hökümetten ya ondan? Hiç kim alan nädir? Eger olar almasa anamçy bize bersin. Berilen yok. Ol bir. İkinci, egerde pul vermese kim berýär? Siyasetçilere pul berilen yok. Parwazysçilere pul berilýär. Şeýle olar adwokatlary tölýär, olar çykdyjy diýär, olar adam türmeden çykarýar. Olar üstüne işleýär. Biz adamlar türmeden çykaramyk ýöne biz mass mediada batışlar edip, hatlar ýazyp, bir topar gurumlar galdyryp biz hereketler edýäs. Ine şu ýaly. Şoň üçin prawozashitliniň edýän ýa funksiyasy we biziň edýän hereketlerimiz dürli. Bu iki dürli ulgam. Hersi aýratyn işleýär. Prawozashitlikler ine aktivistler çykarýar. Dogry olara pul berilýär. Ýöne siýasatçylara pul berilen ýoksa olar aktivistler çykaranok. Olar kömek edýär aktivistler çykarmagyna. Mass mediada gurulýar, hatlar ýazýar, prawozashitlik bilen işleýär, halkar gurumlar bilen işläp, olar informasiýa berip, alyp berýär, batışlar edýär hökümetlere. Ol siýasatçylar. İki dürli zady goşmak. Egerde pul berilmese näme hereket edýäňiz? Biz öz pulumyza hereket edýäs we agzalyk ýa-ni tölegilerin esatyna hereket edýäs. Şu neçelli biz öz pulumyza hereket edip gelýär. Men inanamok Muhammed diýeji ýa-ni birinden pul alyp hereket edýändir diýip inanamok. Sebäbi ine men size sorag bereyim. Siz opozisiýa pul kömek edýäňizmi? Ýok. Onda biz niýeden pul alýar? Bir sanaly el bir elinde barmak basar ýaly adamlar kömek edýär. Onu hiç tanımakdan. Ýadyňyzda bolsa, ol Türkmenistanyň Listok paýdan olany çykaranda $8.000 gerek boldy. Haýyş etdik, $250 berdi. Halk bolup, bütün Türkmen halky bolup $250 berildi. Biz $8.000 goýduk. Özümiziň işi. Ine. Şoň üçin şol iki zat durly zat. Indi niýeden pul alınmaly? Näil şonu oňurup bolýar? Niýeden pul gelmeli? Hakykatdan bolýar. On bermese, halkar gurumlar bize bermese, biz niýeden almaly? Niýeden pul gelip bilýär bize? Men şonam size düşündireyim. Ine marafon solidarность ýa-da raýdaşlyk marafon diýip bir zat eşitdiňizmi? Eşitmedik bolsaňyz men size görkezeyim. Bir minut. Ine häzirki wagtda Rossiýanyň garaşsyz habar beriş seýişlerine göre Ukrainadaky söwüşe garşy çykýan ähli ruslar bilen bir hatarda syýasy tutsaglar bilen raýdaşlyk marafonyny geçirilýär. Dürli çeşmelerden gelen jurnalistler YouTube kanallaryny efire berijek umum ýaýlymda adamlar gatnaşyp her kim öz näýliklerini we öz goldugyny edýär-de şol marafon ýa 24 saat ýa 20 saat ýa 10 saat marafon geçýär, adamlar görüp şoň prosmotr köpelýär we adamlar marafon görende şo ýerde aşagda ýa-ni tölek mehanizmler bar. Şo tölek mehanizminiň üstünden adamlar pul berýär-de pul ýygnalýar. Açyk efirde. Ene men bir mysal görkezeyim. Ünsüberim, vatandaşlar şu marafon, raýdaşlyk marafony geçdi. Orta şonu geçirdi. Ine men size şoň bir nimetini görkezeyim. Ünsüberim. Ine şol marafon solidarность diýip basyp berersiňiz, ine geçdi. Fabrique à glaçons Silvercrest, 99 €. Dès lundi, en exclusivité chez Lidl. Lidl, le vrai prix des bonnes choses. Reklama gidip bu. Reklama gidip bunça men size düşündireyim. Ine şu ýaly telekanal Doğuş, Navalnyň komandasy, Maksim Katz, bir topar blogerler, jurnalistler her kim 2 saat gelip çykyş edip gidýär we öz ýa-ni patpiçiklaryna getirýär şöyle we şolara pul töledýär. Haýyş edýär. Siýasat tutulary boýunça oturan adamlara kömek. Ýa-ni Ukraina uruşyny ýatyrmak boýunça kömekler. Gaýrat edin de ine geçirin we maglumat berýär, soralara jogap berýär. Aýgara şol 2 saat ýa 1 saat berilen wagtyny özü nähili essi geçirip bilýär. Ine mysal üçin men sesini açayım. Ine şu oturan adamlar.
Sen ýeki özüň däl diýip ýanky geçirýärler şu marafony. Şu batylan adamlar Слушай, есть агрессия нашей страны. Это действительно страшная война. С этим просто нельзя мириться. men ýatlyçyk bolan bärde diňe syýasy tutulur däl-de uruşa garşy adamlaryň tutuldy. Şolary da kömek hökmüne ine şu ýaly marafon edilýär, raýdaşlyk marafon diýilýär. Şu marafonu ýanky solidarność, ýanky golluk edilýär-de şo ýerde ýanky aşagyna maglumatlar goýulýar. Kim güwüniň islegini geçirip goýar, kömek hasabyna ýanky sadakat bolar ýa-da hakyky görüşenlere podдержка berjek bolup, golluk berjek bolup pul geçirýär. Я приветствую всех, кто смотрит телеканал «Дождь», канал «Ходорковский лайф», Канал «Популярная политика». Это Сергей Смирнов. Дмитрий Колезев, Татьяна Фельгенгауэр. Александр Плющев. Hormatly vatandaşlar, özüňiz görüp bilersiňiz, ol kyn mesele däl. Ine mysal üçin şu ýerde Marafon Solidarny sabral более 34 milyon rubli. Eýem marafon 34 milyon rubl ýygnapdyr. Men ýalňyşmasam 6 sagatyň içinde 34 milyon ýygnapdyr. Ýa-da ýalňyşan bolsam, ine 6 sagatyň içinde ine Adatlyk radiýasy ýa-da 6 sagatda 15 milyon ýygnarly. Diýmek günüň dowamyna 34 milyon pul ýygnapdyr. Ine şu ýaly raýdaşlyk marafonlar ýa-da raýdaşlyk ýüzlenmeler bolanlar raýdaşlarymyz ýa-ni vatandaşlarymyz pul geçirýär-de kömek hasabyna ýa-ni şol pullar gelýär, ine şo pullary biz işleýär siýasatçylar. Sebäbi biziň zakazçyklarymyz jemgyýet, halk. Biz şolary hyzmat edýäs. Mysal üçin pravozащитниклер, beýlik pravozащитниклер bilen işläp, olary ýürütýärler fondlar we kömek edýär. Bizde bir topar milyon siýasatçylar bar. Milyon ýanky uğurlar bar siýasatda. O haýsy bir ýerni dogry gidýär, dogry gitmeýär diýip onu biljek bolup ýanky halkary gurumlara wagtlaryny ýitirmeýär, şoň üçin pul bermeýär. Pravozащитник adamy türmeden çykýar. Kratka, ýasna, gysga we düşünipli. Olar kömek edilýär. Sebäbi biz ertirine pul alyp bilýäs, hökümetlerden we demokratiýa däl ters görüşip bilýäs. Pravozащитник onu edilen o pravozащитник alýan pul şol adamy çykarmak üçin hereket edýär. Şoň üçin biz siýasatçylar diňe halka hyzmat edýär. Halk bize agza bolup podдержка bermese, ýa golluk ýa-da finans kömegini bermese, bizde pul ýok. Diýmek biz aktuallar, biz gerekliler, biz adamlar taýýar däl, adamlar islegleri bizim maksatlarymyz bilen öz islegleri diňgelenok diýmek bir problem bar. Ine biz şonu düşünjek bolup, sizi düşündirýär we guramaçylyk sizin bilen işlejek bolýar. Biz sizin bilen işleýär. Mesela şimdi pravozащитниклер halk bilen işleýär, tutulanlar bilen işleýär we açyk halk bilen işleýär. Biz bolsa diňe halk bilen işlemeli. Bizim borcumuz şu. Halk egerde bizim işlerimize baha berip kömek etse eder, kömek etmese etmez. Biz ondan talaba edilemiz. Ine şuraya şu pul meselesine. Hormatly vatandaşlar, ine men size gysgaçyk düşündirdim. Başka soru bolmasa yeni bir ýatladýan. Ine petisiýa edildi. Bizim bir aktivistimiz petisiýa goýdy. Men size ekrany görkezýän. Şu petisiýada kyn görmän, şu saf tarapyna şu bir mundan wagt almaýar, şunu doldurup şuna bassaňyz boldy. Onanyň sizi hiç kim tutmaýar, onu hiç kim bilmeýär, o maglumatlar hiç ýere gitmeýär. O zaman siz raýdaşlyk borcuňyz bar, bir tutulsa kömek etmeli, çykarmaly. Siz şuna petisiýa gol çekeniňiz bilenem men ýaly apaýsan ýa bolaňyz. Aktivistim bolaňyz. Siz raýat bolýan, bir raýat daşurda ýanky erwet bolsa şoňa kömek etdiňiz bolýar. Bir raýat tutsagda bir kanun tutulup oturulsa,
Siz şoňa kömek etdiňiz bolýar. Näme bärde öz konstitusiýon hakkyňyz bärde ya opozisioner bolanok, ya aktivist bolanok hiç şeýle problem ýok bärde. Kim gorksa da bar ýok bolýan şoňa. Eger bir sowgat bolsaň maňa düşündirme o zatlar diýip. Röşün kıçın aýdyşýaly. Bir sowgat diýen zadyň öz habary ýok. Aglyň çykýan zadyňdan. Şoýan adamlar dinlemäň, wagt ýitirmäň. Siz diňe ýyrak gider. Hormatly vatandaşlar, inni men sizin ýazan kommentariýaňyzy okap, kommentariýalaryňyzy okap, eger soralar bolsa şoňa jogap berjek. Polisler halkyň tarapyna geçip kömek etmeli, aklyňyzy ulanmagy öwrenin. Şu maşgalany ýykmak bizim maksadymyz. Biz maşgalany ýykjak bolamyzok. Biz jinayetçiler tutup, gulagyndan tutup, jinayete çekip, ýanky hakyky ýokary tutdy, şoň kanun esasyna jezatyny berjek bolýar. Biz bu goýulan sistema, ýani diktator sistema, bir adamlyk sistemany aýryp halk sistemasyna goýjak bolýar. Ine Ýewropada, Amerikada, ösen döwletlerde şol sistema gowy ýörýärmi? Şol sistema adamlara azatlyk berip, arqyn, sosial kömekler bilen ýaşaýarlar. Zawod, fabrika ösküdýär, hemme zat ösküdýär. Ine şol sistema kömek edýärmi? Diýmek şo bize de gerek şol. Näçe biz olaň Mercedesler minip ýörüs, olaň BMW'lerini minip ýörüs. Näçe olaň öňe giden sistemalaryny biz almaly. Näçe biz öňkü Sowet ýyda galyk sistemany, ýani diktator sistemasyna öwürlen sistemada ýaşamaly. Öňüňizde siz mebel alanyňyzda, öňüňizde radio, telewizion, haldyňyk alanyňyzda siz iň gowusyny alýaňyz. Ösün tehnologiýalar, ösün telefon alanyňyzda, ösün telefon alýaňyz. iPhone idi, Samsung idi. Ol Russiýanyň uly ýanky depter ýaly telefon alanyňyz. Näçe biz siýasy sistemany gowusyny almaly. Näçe türkmen erbet ýaşamaly. Näçe türkmen haksyz ýaşamaly. Näme türkmeniň ýanky kim ýeri barmy? Ya Türkmenistanlar näme Ýewropalardan näme tapawudy bar? Hiç bir tapawudy ýok. Bize aklymyza guýýarlar, siz o gullar, siz bizi dinlemeli, diktatorlar size ýol görkezip, biz parahatlyk berýär. Diktator bar ýok, parahatlyk bar o. Sizdin başga döwletler, Ýewropa döwletlerinde uruş barmy? Ýok. Ukrainada uruş bolmaly. Rossiya Ukrainanyň azatlygyna gidişini görüp ölli, şoňa çözdi. Ukraina meni üstüme çözer, ine men öňürtüläýin diýip. Ukraina 40 milyon halk, 45 milyon halk, 150 milyon halka çözermi? Bir kellesi ýokmy? Ola ýaderna держава ýanky. Oň ýaderna bombalary bar, ösün tehnologiýalar bar, armiýasy ösün zat, Ukrainada uraýan zat bolman. Ukraina gelmiş olar çözüp, ýanky bir zadyny almaly ýa ýeňmeli. Ol bir samsaklyk, bir sowgatlyk. Şoň üçin biz düşünmeli şol zatlara. Türkmenistanyň Pakit-Tawuk padşahyna sorag. Gitar çalyp, mesrep, tans eden wagtyň kepden uçup göýe zulut giden wagtyň halk hakda şum habar eşiden wagtyň iň bolmanda wagt bolmandyr diýýärmi? Gurbanuly men şu gowy sorag berdi şu watandaşymyz. Gurbanuly men türkmençilik ne ganyna we ne kellesine galy diýär. Bu kellesi gitdi diýär. Oglam ýygynyň gidip otyr. Şoň goýup giden ýygy ýolundan ýörek gidip otyr. Aýtdam, men kakamy ýoluna gitjekdim. Bu kakaň ýoly Serdar Berdimuhammedow o ýollar, ol kapyrlarym şo ýoldan ýören nokta. Inanın. Ol bir iň zulmyň ýoly ol. Öz halkyny edip genosid etmek, ol zulm ýoly. Eger şo zulm ýoly sizin üçin kakamy gowy ýol diýseňiz, sizin gerekkä, bize hiç kimin gerekkä. Şoň üçin ine sizin ýoluňyz zulm ýol, bize şo ýollar gerekkä. Asly şo ýoly özüňiz gidende özüňiz çalışyp, özüňiz ölüp galan şo ýollar.
barın bir jadanyň man ýanky nimetinde alın territoriýasyna şöyle öz büýüstüňizi goýun, öz hükümetiňizi alyp gidin şöyle, ýallaklaryňyzy alyp gidin şöyle, şo ýoldan gidiberin. Türkmenistany biz azatlyga çykajak. Bize siz gerek gel. Türkmen halkyna Serdar we Gurbanly Berdimuhammedow gerek gel. Size şans berildi. 17 ýyllap şans berildi. Niye geldik biz? 2006'da saylan, 2007'de saylandı birinci gezek, 12'de ikinci gezek, 17'de üçüncü gezek, 2022'de dördüncü gezek oğulunu koydu. Şans var berildi. Hiç hat ütken oğa katastrofa bundan beter gidip otuyor. Şoň üçin Türkmenistanyň ne Türkmen halky, ne Türkmenistanyň özü sizin bilen, sizin ýolbaşyňyz bilen hiç bir uğur ýok we ýoly ýok. Salamu aleyküm. Men açyk efirde aýtjak zadyňyz bolsa aýdyň. Ine şu ýaly biz bilip goýmaly şu zatdary Gurbanly we Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasaty diňe paçalyga we halky ezmek siýasaty. Biz aýdyp gelýärdik 2020-nji ýyldan bäri, inanmaýardyňyz. Şu ine 2020-nji ýyllaky ýagdaý we şu ýagdaý deňişdim. Diňe erbetleşip gidýär. İnternet açyldymy? Ýok. İşler peýda boldymy? Ýok. Daşna indi çykmagyň wizasy giýdirildi. Ondan çykyp bolan. Diňe kynlaşýar, diňe berkleşýär, diňe ýapylýar, diňe repressiýany köpelip gitýär. Bunyň ýoly şol. Maksatlaram şol. Şoň üçin biz olaň ýoly bilen işimiz bolmaly. Olar öz ýolary bilen bolsun. Talipler açlykdan işläp ölünni cesetleri ýat mazarda gömülendi. Elbet habar internete gelende iň bolmanyna wagt bolmandyr diýen dedi. Marada çelizaran girip bolýam kak Belgrada giljärak. Girip bolýa hemmerden ýöne resmi taýdan egerde siz aktivist bolsaňyz, ýüzüňizi görkezin bolsaňyz girmek kyn bolar. Girseň ýa problem bolmamkin. Biz birinji halky taýýar etmeli, halk taýýar bolna hemmemiz şu eşekli, arabaly, ýa atly, samolyotly, poýzdy hemme tarapdan girmeli Türkmenistan başgalaçy. Farhat şu wagt nerede we ýagdaý näýli? Farhat Türkiýede ýagdaý normalna bizim alýan maglumatlarymyza görä. Marada Türkmenistan çelis İran girip bilersiňiz, kak Ruslar öz grajanlary Belgrada girip asbayt etmäli. Ine şu ýerde Ruslar ýa-ni näýe şoň ady legion, Rossiýski Свободный legion ýa-ni we Rossiýski iksany gurumy bar. Olar girdi. Olar girdi bu tarapyna Ukraina we uruş edip dur we olaryň ýaraglary bar. Bizde oraya mümkinçilik ýok. Eger de biz yaraly girsek, onda problem bolmagy mümkin. Şoň üçin yaragy barynçak biz intek bir gezek bir protest edip görmeli, bir gezek bir çykyp görmeli. Eger de biz çyksak, olam bizi ýa-ni gany bulasalar ýa bir zat etseler, onda halkara gurumlara ýüzlenip, ýa şolar girsin biziň bilen. Ya da öz ýa-ni bely kaskalaryny bersin, ýa-ni sallatları, neytral sallatlaryny bersin. Ya da bize yara versin, biz özümüz ýat diktator. Şeýle biz haş eder. Şonuň ıhtiýarlyklaryny diýer. Murada adamlar nire ýürýänini bilen oga halis felagi çaşdy. Dogry. Ine şoň üçin gerekmejek kanallarda wagtyňyzy ýitirmäň. Olar size ýöne 30 ýyllap wagtyňyzy çeker. Siz bilim alın, jemgyýet bilimleri alın. Bizim kanallarymyzda alýanyny ýa-da başga ýerde alýanyny onu tapagy ýok. Jemgyýet bilimleri alyp düşünün. Türkmenistan nämeden ibaret? Toprakdan, halkdan we konstitusiýadan. Ne prezidentden, ne on hökümetinden ibaretdir. Prezident we hökümet wagtlaýan zat. Türkmenistanyň topragy wagtlaýan zatda, halky wagtlaýan zatda we konstitusiýasy wagtlaýan zatda. Konstitusiýa ütkäp biler, ýöne her wagt konstitusiýa bolar. Türkmen halky ýa-ni ölýänler bolar, dogulýanlar bolar, ýöne her wagt Türkmen halky bolar. Türkmen topragy elimizden bir alaýmasa,
ya parçalar geçiren bir her wagt bizim toplamymyz bolar. Yani şu zat mukaddesdir. 3 tane zat. Şunu bilip koymaly. Türkmenistana bizim barmağımız size bağlı. Türkmenistan'ın içinde halk tayar boldy biz barýar. Hiç kime garaşjak däl. Biz maglumatlary alyp durus, gürleşip durus, içinde adamlaryny işläp durus, görürüz. Burada ilk birlik bolmagy öwrensinler. Bu zatlary ýagdan dil çeken ýaly halk özü etmeli işini. Gatdy dogry diýen. Gatdy dogry bellek geçdi. Halk azy bir öwrenişmeli. Biz birek birimizi ejetine, kakatyna, doganna, başyna yetmel, gürleşip öwrenmeli. Ine maňa köpden bäri jaňa denokdy ýa-ni Gurbanyň aktivistleri efir edemde öňküsi gün TikTok'ta kan jaňa diýär. Siziňle gürleşip bolýam, gürleşip aýdy beriň diýen söwüp başlaýar. Bolany howa. Türkmençe gürleşmäni öwrenen tomaň jaňa däň diýip men trubkany goýdum. Men näme diýin? Ol sözlerine bir türkmen dili sözüm ýok. Diňe söýüşlerler. Adam öz pikirini aýdyp bilen ok. Mümkin näme bardyr? Pikirini aýdyp bilen ok söýmän. Biz öwrenmeli pikirlerimizi aýdyp. Sen Gurbanyň aktivisti bol, sen Gurbanyň bol, sen serdar bol. Biz öz dilimizi yitirmeliler. Biz öz dilimizi açyk gynalman, arasa aýtmaly. Ine men 15 ýyl, 17 ýyl ola Türkmenistanyň aýtdym. 15 ýylda dilimi yitirdim diýenem bolýar. Men 2020'de Türkmençe gürläp, ýa-ni dogry, çuňur düşünüp gürläp ýene täzeden başladym. Täze oňa çeli 2 dil täze dil aldym. O dil ýadyna çykdy. Öýde gürleşýär. Salam, sag bol, çaý barmy, nahar barmy? O zatlar ýöne köý zatlar ýöne çuňur öz pikirini aýdyp, ýa-ni köp ýa-ni sözleri ýatlap, gürläp bolmady. Täze ýa-ni oň aktualist bolmady. Indi häzir öwrenýär, gününden ösýär zat edýär. Göregli bolsa orçça edýär. Men bilemok näme iş berýär. Ine indik sonra muradaga näme üçin bize Türkmen halkyna gowy durmuşy münasip gören oklar. Bizim niremiz kim başga döwletlerden. Terdim. Näme üçin biz gowy durmuşa münasip däl? Biz kommersant bolduk. Biz diňe iş görýär, diňe pul görýär. Biz pulçy bolduk. Biz watançy, ýa-ni raýdaşlyk zadymyzy yitirdik. Biz haklarymyzy bilemdik. Jogapkärçiligimizi bilemdik. Indi diňe nirde pul gazanyp bolýar? Ay ola gowy işe gerişipdir. Öýden pul ogurlýar, gowy, malades görüli boldy. Şurýaly pul gazanmak ol bizim ömrümizin 10-20%, 80-90% döwlet saklamak üçin, halk bolmak üçin biz jemgyýet, ýa-ni aktiwmiz. Biz jemgyýetde aktiv bolmaly. Biz halk östürmeli. Halkyň içinde mysal üçin sen ösýäň-de öz dostuňa, ýaryňa, doganyňa, garnaşyňa düşünürýäň-a, halk östürilmiş ol. Biz şonu edemdik. Biz diňe oho, o ýere barma, plany, ejetine bajatyna söýüp, plan ýerde gazanyp bilersiň, goý zat diýip gysgalyp diňe söýmek bilen diňe pul gazanýar. Başga zat edemdik. Hani bizim dörejiligimiz? Hani edebiýatçylar, hani alymlar, hani ýazyjylar, hani şahyrlar? Hemme häzir çykýan şahyrlar arkada. Ular diňler ýa-ni maskaraçylyk. Şu diýmek, bizim edebiýatymyz ýitip dur, dörejilik ýitip dur, alymlar ýitip dur, halk ýitip dur. Biz gullary dönkülip otyr. Yani şoň üçin birinji agzybirlik etmek üçin aň pikirini üýtgetmeli, baýlaşdyrmaly. Şu problema bizim hemmemizde bar. Hatda mende de bar. Menim günne öwrenýän, günne makalalar okuyan, ýazýan, hatlar ýazýan, makala ýazýan, günne ösýän. Sen etmen şonu. Bolmasa pikir etmeň men giýjegini bilsenýän. Şonda da wagt tapýan. 1 saat, 2 saat, 5 saat tapýan wagt. Ölçäp edýän. Sen etmeli. Sebäbi ine biz Türkmenistan täzeden gurdukda halkymyz ösmedik bolsa, ýene diktatorlyga gidýär. Döwletiň maksady gaýdyp diktatorlyga gelmedi ýaly halk östürmek. Esasy maksat halk östürüp
cemiyet öğretmek. Пространство гражданского общества diýär-de, ýani cemiyetiň giňligini öğretmek. Bir cemiyetiň bir kiçik bölegi näle giň cemiyet öğretmek. Onu içinde ýaşamagam gyzykly bolýar. Sebäbi sen bilen gürleşýärler, pikir alýarlar, senden akylly adamlar bar, senden güýçli adamlar bar. Özüňi gowanýan, şolaryň arasynda ýaşaýanyň cemiyet bolýar. Halk bolýar. Bizde o zat ýok. Bizde kimi gowanýar? Paraxorlar gowanýarlar. Aýol MHM'de işleýär, şoňa gowanýar. MHM'de işleýänler gowanmaly, aglamaly. Doňlardan şoň MHM'de işleýän bolsa, terroristler aglamaly. Men garnaşym terrorist bolup halk edip ýör. Biz tek düşünýär şu zatlara. Haçanda biz düşünüp başlasak, onu biz agbyram bolar, halkam bolar, bütün dünýäde hormatym goýular bize. Libertyň sorugyna jogap berjekken, şäher TikTok'u gider, şöyle jogap berin. Mana dagy 20 ýaş any ýerin Haramolynyň barmagyna oýnadyp ýör, ne dini bilýär, ne de iman, soňunda bu bolýan zatlar netije şolar. Elbetde, muň ne dini bar, ne türkmençiligi bar, hiç zady ýok. Muň diňe paraxorlugy bar. Paraxorluk triyekaşlyk öňe çykdy. Diňe şonda galdy. Türkmen bolan bolsa hakyky, öz ata-babalaryny ýatlayan bolsa, öz halkyny ezmedi. Düşmanlar edemek bize şoňa edýän haramlary. Farhadyň ýagdaýy bu bolsa, näme üçin suratyny ýa-da sesini köpçülige ýetirip bolanok. Biz suraty we videosy ýok ýetirýäli. Ol bir ikinji, mysal üçin ine dokument soraýarlar Farhadyň halkara gowruş dokumenti. Doğru düşünün. O bir şarında ol şol adam bilen hökümetin gizlin işi. Biz onu görkezmäne hakymyz ýokdur. Egerde kim bir sorasa onu başga pikirlidir şol. Hiç kim bir u bir şal ýan bolsa, onu ekran çykyp aýdyp görkezip, siz ol pasport däl, ol u bir gizlin edilýär. Mysal üçin bir adam hökümetden gizlenýär, hökümet koglapdy, gynapdy, gizlen başga döwletden u bir şal ýan gaçyp atalýar. Hökümet bilen onu gysar da, egerde bir orta çykyp alamrat ýaly gyýgyp dursa, hani görkez dokument onam görkezse, elbetde hökümete maglumatlar berdiň bolýar. Ne şoň kellen oýlanmaly. Biz barladyk, başyň ýani halkara gowrunuş registrasiýasy bar eken, hemme adam bar eken. Onu halkara gowrunuşyň aşagyna bolsa, her kime el ýeterlik däl ol. Doğru düşünün. Sizin Abdullah bilen gatnaşyňyz nähili, garaýşyňyz nähili, onuň garaýşlaryna ne derejede baha berýäňiz? Abdullah öz barýan aktivist. Oň dünýä garaýşy käwagt biziň bilen deň gelenok. Ya käwagt düşünmezrek ýa hereketler edýär. Biz düşünmeli. Her kimiň ýalňyşmaly haky bar. Ýöne Abdullah bir zadyny men bilet. Ýürek arasynda päk yürekli, ol halky östürjek bolup demokratiýa görüşýäni belli. Ýalňyş biler. Olam siz ýaly biz ýaly adam. Ýalňyş biler. Biz perişte däl. Menem ýalňyş biler. Menim hakym bar ýalňyşmany. Siziň hakyňyz bar. Onuň üçin ýöne ýani pohlak gitmeli adamy. Ýöne ýalňyş bar we ýalňyş bar. Ýalňyşaňda boyun alyp, bagyşlama sorap düzüp gitsen, ol ýalňyş däl. Ol testden geçýän. Ýöne ýalňyş alyp, ýene ýalňyşlaryny seretmän, ýene ýani ýalňyş geçden, onu ol ýalňyş däl. Ol hem sistemi bolýar. Mana da täze nesillere bizçe de ýok, düýünden bilimsiz ýetişdi. Ine ul problema şu. Gaty dogry belläkçe tübilýär. Gaty problema şu. Men üns berýänne 91-däki, 92-däki eýem şoňaçyl institut soran adamyň bilimleri we 91-92-de dogrulan adamyň bilimleri bilen deňdär. 2000-de, 2005-de dogrulan adamlar 91-92-de dogrulan adamlardan pes bilimleri. Bir ýa-da degradasiýa gidiyor. Ya da gurmanlygyň diýişýäli atritsasiýany ösüş. Bu tarapa däl aşaklygyny ösüş. Ol ýa-da degradasiýa diýilýär. Ine şoň üçin şol nesilimiz ýitmäke
galmaly häzir. Duruzmaly bu zatlary, bu beýkançylykları, bu paraxorçylyk, bu katastrofa gidilýän ýol duruzmaly. Biz seretmeliler hiç kime. Biz azat ýaşamaly. Näçe? Biz türkmenler. Biz azat ýaşamaly. Biz azat dogurluk, azat ýaşamaly, azatym ölmeli. Onu bizi sirarlar. Biz dastoyna ýaşamaly. Şoň üçin haýyş iksan özüni oňatmaýan polis, MHM, iksan oňatmaýan ataly ogul, iki kelleli prezidenta üns bermän. Siziň durmuşyňyz başga. Bilim alyň. Halky, watany östürmeli. Menem, sizem hemmemiz. Onu halk var, onu güýçli var. Misal üçin bir tarapda 10 adam karteýis, bu tarapda 10 adam karteýis. Egerde birleşip güreşmese ýeňip bilmez olary. Anam. Şoň üçin biz bileşip hereket etmeli. Aktivist bolmak hökman däl. Građan aktivist bolmak hökman däl. Raýdaşmy sen? Güreşmede haklaryny talap et we adalatlygy gur. Baran ýerinde. Ine boldy. Özü gelýär adatlyň. Halktan näme talap Murat Gurbanow? Halktan talap ýok. Biz halktan talap etmäne hakymyzam ýok. Halka maslahat berip bilýär we halktan gol alyp bilýär. Şoň üçin halka maslahat. Watandaşlar pikir etmäň. DWT hype gerek, ýa ýene bir zat gerek, ýene bir zat gerek. Müferim Farhadyň maglumatlary boýunça minimal maglumat berýärse, adwokatlar işlemä mümkinçilikleri diýär. Onu görkezip, bunu görkezip, hype edip, onu edem ýok. Biz kömek edýäs. Çıkan tamam ine özüni goýýar, özü jogap berir, biz gyrat çekilýär. Bize şoň hype gerek. Şoň üçin biz size hyzmat edýäs. Dogry düşünin. Biz size aklyňyza hakykaty adalatly goýjak bolýar we şonda ýaşamany haýyş edýär. Häzirki ýaşaýan halkyň durmuşy bul bir iň erwet erteki. İň erwet erteki şol ýazylmadyk erteki de. Siz diýerdiňiz, "Wah Murad aga, bu realnys, biz şonda ýaşap ýok." Erteki näçe Türkmenistanyň içinde 2020-nji ýylyň dekabr aýynyň statistikasy boýunça 2.500.000 adam var. Şoň 500.000 diýmediň diýende turp bilýän adam var. Bize 500.000 gerek, bize 10.000 adam gerek. Olar düşünýän adamlar. Näçe şolar gara ertegide ýaşaýarlar. Näçe hökümetde Gurbanowy golýan we ýallaklar we ýannaklar gaty gitse bir 3.000 adam. Ondan onça da ýok. Näçe 2.500.000 halk Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan 3.000 adamdan gorkýar. Näçe Türkiýede gaty gitse 1000 adamam ýok. Konsulluk diýdi, MHM agentler diýdi, ýallaklar, çepekçiler. Näçe Türkiýede 1 milyon halk 1000 adamdan gorkýar. Men şonu düşünemok. Türmedäki oturanlar diýär, biz DWT aktivisti boljak, agda näil bolmaly diýýärler. Olar diýär, biz eýem şu ahirki derece yetdik, gördük, bundan aňyr gorky ýok diýär. Bar ölküde otyrs diýär. Näme etmeli aýdyň diýär. Türmedäki oturanlar daşynaklardan göregli. Näçe sebäp türmedäki oturanlar günne gurulýar. Şonda gorkanyp. Daşynaklar ýa-ni batışlaryň astyna ýöne sen partizanlyk herkediňiz. Partizanlyk herket diýmek hökman maşinleri ýakyp polisler urmalylar. Ýok. Düşünürsen de hak bilen adalatly gora, hakyny gora. Et bolýar bir topar işler. Ýoş-ýoşdan adamlar unup başlaýar. Biz näçe aksiýa etdik? Aýalgal aksiýasy, puluň ýüzüne ýaly, stenka ýaly, akşam öz proýektim bolsun. Geçende köz alla stenka strelka edibermeli. Biz ine bul bilýär diýip bir tanamayan halkyň ýagdaýyny beýan edýär. Öz halkynyň ýagdaýyny beýan edene, ene bir şulara Türkmen halky diýip aýdýar. Sen Türkmen halky näme? Men Türkmen halky näme? Biz özümizi beýan edýär. Ýüregiňiz agranokmy şoňa? Ýüregiň agrasa hereket etmeli. Bizim ýüregimiz agap çykdyk. Şoň üçin ine Karl Marx gaty dogry diýär. Halka
halka hiç daha da talep etmeliler. Halka maslahat vermeli ve halkın vicdanı, vatançılığı, namusu oyunmalı. Ahlak taýdan ol özüne gelip başlamalı. Bolunni, dağa birlik, dağamalı derece yettik, onun diş geçmeyene yer kalmadı. Bollu, tupiga vardık. Şoň aňyrky başına bardyk. Inni döwülmedik. Ejetin kakatyny terbiýetini gowaranlar, durmuş terbiýetini yetim bolup ösüp durmuş terbiýetini alanlar, durmuşda köp zatlary öýler gazananlar öňe çykyp halka ýol okuylar. Haçan DBT barar, haçan Marada var, haçan Maradaga ýeňer. Hiç wagt kelýän adamma. Biz barymyz biletmeli. Haýyş. Ýazyjylar, inteligensiýa, ortaça adamlar, akly ýetýän adamlar herekete girmeli. Boldy. Hereket diýip elini ýaralyp ylgamalylar. Ýok. Elementarny herekete girmeli. Ýanyndaky düşündirmeli. Sen Türkiýede işleýän ýanyňda 100 adam barmy? Oturup ýygnaklar geçir. Gelin oğlanlar ýa-ni guruluşy gepleşik eder. Ine maňa öňküsün oğlanlar jaňa diýe üýüşüp ýa-ni işleýän ýerlerine, ýatýan ýerlerine video ýapyp, açyk videoda gepleşik geçdi. Olu oturup pikir etdi. Onun pikirlerine üns berim. Menden soraýarlar. Murada, biz oturup pikir edip bir düşünje geldik. Dogrumy, näme dogry? Aýdyň diýdim. Ine biz içinde iş bolmansoň, içi agyrlyk bolansoň, korrupsiýa bolansoň bir ýol tapdyk daşyny gidip işlemek. 5, 6, 10 ýyldan bäri işläp çağlarymyzy görmän, ýa-ni pul geçiripýär. Biz pikir etdik, biz dogry ýolda barýar. Ýöne biz komfort we iň erwet ýoluny saýlapdyk diýerler. Bir gysga wagtda komfort, ýöne iň erwet ýol. Men bilýän ony. Ýöne sorak gördüm, näme çipdi? Sorasam şeýle diýär. Birinjiden biz çağlarymyň ösýänini görmedik. Biz nälaç daşary ýurtda işleýär, çağlara mehrime berip bilmedik, mehretini görmedik, gujoklak görmedik, ösün wagty. Men şonu düşündirdim. Menim giýje güni daşyny işledim. Türkmenistanyň daşyndan. İçinde işlerinde giýje güni iýden gidýän, giýje birde gelýän çağlara ýatýar. İýden gidýän çağlara ýatýar. Çağlar ösünde ýaşlygyny görmedim. Menim tiýýäl kommersant bolup galdy. 2020-nji ýylda stop diýdim boldy. Şurýaly biz aklanmaly. Boldy. Şunu gatda dogry aýtdy. Komfort we iň erwet ýol saýlapdyr. Çağlarymyzy göremdik, gullara döndük, diňe pul geçirip ýatyr. O ýerde näme bolýanam habarymyz ýok. Ol videoda 15 minut görýär, şoňdan guturdy. Kösünüp ýör, maşgalamyz kösünüp ýör, çağlarymyz kösünüp ýör. Ýa-ni deduşka babuşka kösünüp ýör. Çağlar terbiyesiz bolup ýör. Iň erwet variantyny saýladyk diýerler. Biz pikir etdik, ýa-ni gowy variant saýladyk, hadiýek iň erwedi. Ine şol hakykat. Şunu öz kommentariýaňyzy ýazyň. Näme pikir edýäňiz? Murada halk ay otursana, goýsana, boldy, sen hattyňa düşýämiň, sen näme edip bilersiň diýip bir-birini aşak çekýärler. Ol demotivasiýa diýilýär. Ýa motivasiýa bolany birini öňe itlemek, motiv bermek we demotivasiýa bolsa tersine motiv bermek. Ýa turma, kim o sen otur. Şu haçanla biri kim olsun diýende ýüzüne gözüne seredip aýdyň. Men adam. Meni musulkadan tapmadylar. Men bir maşgalada doguldum. Meni ejem hüýdülerini, östürenini aýdym aýtdy. Mümkin saňa aýdan näler? Öz mehrini berdi. Maňa Allah Taala can berdi. Inaty berdi. Şoň üçin kim o diýme men. Bir maşgalaň çagat bolup össün. Şu durmuşa geldim, maşgal edelim diýip düşündürmü şoňa? Özüň hem kemsitme, biz hem kemsitme diýip düşündürmü şoňa? Şonu biz bilmeli. Biz adam. Sen işçi bolay, çopan bolay. Oho. Sen janyň we Allah Taala jan uýdy sana. Eýem hormat toýmaly. O iksan korrupsiýaner pulluzy jüýüne dörup sen kime diýende tutup agyny döň. Diýşen döň şoň. Gaýdyp gülmedi ýaly. Haramzadalar. Bir diktator edip içýän Liberty bolsa özüm soň jogap berin efirde. Murat Gurbanov, biz çaltyrak hemmämiz
bir bolup gitmeli, artık dayanacak güýjümiz galmady. Ýurdumy gaty öýleýän çağlama gowuşmak isleýän. Gaty dogry. Karl Marx ýa birden Farhadyň ýurdu gidenligi çyn bolup çyksa, soň nähili hereket edip boljak? Diktatoryň elinden halis edip bolarmy? Biz şu arada giýjegimiz pikir edýäs. Bizim planymyz bar. Egerde bizi Türk hökümeti alla, resmi taýdan dokument görkezip, soňunda da allasa, ay biz alladyk diýip. Birjana olar garşy görüşýäris. Yani halkara gurumlarına. Süpüvallıkçılığını şunun avranı yıkar. Bütün dünyada. İkinci, Türkmenistan şu ilçihanı bozganlar. Farhady gidip görüp can sağlığı var mı yok mu deyip yankı nemeler. Prokuratura, gen prokuratura hakları yazar ve bütün dünya ülkede Türkmenistan Türk hükümeti bilen adamlar uğrayanını bulur reket bulur banditler Türk hükümetinden Türkmen hükümetinden deyip bütün dünyada OBS'de onu hem yerde çıkışıp maskarasını verir. Ve görüşür Türkmenistan'da bir koymaz Farhady. Görüş teğde formatlarda içinde indi görüşmeli var. Adamlar kaldırmalı var. Farhady için hem medat etmeli var. Başka görüş var. Şoň üçin ol Farhad gitti deyip elimi yankı gowuşa deyip oturmaz. Biz bulurdan geçip bu taraftan başkaça görüş başlar. Şoň üçin biz ağlatalar biz durmaz. Beylikler ýaly. Biz dakansa gider Farhad üçin. Mana da gaty zero zady belläp geçişme gelýär. İlk bilen bilimi östürmeli. Özem hükman birinci öçür. Çünkü bilimsiz nesil yetişti. Eli golu bağlı yaş nesillerine. Gaty dogry. Biz şu günden ösmeli. Biz kaçanla barıp ýeňir diýip garşymaly. Şu günden kim adatlıkda yaşayan olsa, Türk'tü ya başka devletlerde eyyamsiz videolar görmeli. Dine Türkmenistan apozisiyası, bütün dünya apozisiyasını serip öğrenin. Beylik raydaşlık neyini kuruluyor, raydaşlık solidarnosti serip öğrenin. Biz raydaşlık kurmasak Türkmenistan'ı yine de iyi de aydıp geliyaz. Anladın? Ne yapacak Fransa, ne yapacak Germanya? O ekonomikası değil, raydaşlık cemiyeti güçlü. Ettirmeye hiç kime diktatorluk. Adatlığını gidirmeye. Şoň üçin adat döwletde adat tehnologiýa gurulýar. Men Fransa hökümeti bilen görüşdüm. Olar açyk aýdýar. Biz Hatay biziň tehnologiýalaryny ogurlýar. Biz beýerde adat döwletde adat täze tehnologiýalary öwrenýär we östürýär. Bize Merkezi Aziýaly döwletler gerek. Biz Hitaýa bermen size bereli tehnologiýalary. Biz size tehnologiýa bereli. Täze zawod fabrika gurup bereli we pul bereli. Siz bize haritleri verin. Ümit verin. Hem sana zawod berýärler, hem sana pul berýärler, hem seni öwredýärler, ijne teknik kadrlar taýýarlar. Hem sana sistemalaryny berýärler açyk. Hem sen harityny alýar. Ine bir komplekt boldy. Hemmesi içinde. Şundan beter bize näme gerek Türkmenistan? Näçe investisiýa gerek bolsa açyk. Bir zat isleýärler adat döwlet bolsun. Investisiýa goýulmagy diktator döwlet bolaýmasyn. Şunu isleýärler. Näme biz etmeýär şunu? Şu ýaly arkamyzda, arkada ýaly döwletler durmaly. Näme biz turmaly? Näme biz adatlygymy almaly? Gördüňizmi? Üç bu Russiýanyň ýykýany. Olar kime iksan kelleli prezident. Türkmenistan var bir baydak diksek eýen gaçyk diýerler. Senin Abdullah bilen gatnaşygyňyzy, hyzmatdaşlygyňyzy näýdi? Abdullah'nyň garaýşlaryna, düşünjesine näme derece baha berýäňiz? Men aýdyp geçdim ýalňyz şu wagtlary. Yunusun hakyky ady Ferhat Genjiýew diýdi Rowşan Gylyjew. Dogrumy şol? Men şu soraga jogap berjekler. Men bilýän Yunusam adyna, familiýasyna, hemme zatlaryna bilýän, pasportlarama, hemme adamma ýöne bu maglumat häzirlikçe adwokatlar işläp durýunça biz beriljekler. İleşer gidelin artık bir gün öz on el bolsak bir gün öň çağlarymyz bilen bolarsak. Gaty dogry. Farhat tutulanyny
4-nji näwirli adam Yunus mi? Hawa Yunus. Näme üçin ol hakda maglumat bilinmedi we gizlin galdy. O gizlin näme maglumat? Açyk maglumat. Men onu häzir düşündirmäň, men bilýän şoň detallaryny bilýän hemeti. Düşündirmäň ýöne şo ýerde polis ýalňyşlyk goýardy, şo sebäplen şol olan ýanky çykaryldy. Ol çysta tehniski ýalňyşlyk, polisiň ýalňyşlygy. Vatandaşlar, ine başka sorular olmasa ikinci soru 2,5 milyon bardaky statistikany ýerden aldyňyz. Goskomstatdan aldyk Türkmenistanyň içinden. Näçe prosent halky ayağa kalsa devlete toporu ýurdun içine geler. Bize Türkmenistanyň içinde 5 000 adama çeldi kalsa yeterli bolýar. Borky hiç bir iş bitirmez, korkup şu günler geldik, indi mertligimizden görkezmeli gatdagry pikir. Murada ýene gaty derul aýtjak bar, polislerde ýülläriniň şu taýdan halky gorkuzmasynlar. Covid durmuş isleýän bolsalar, tam tersini etmeli. Halky taýynlap beýnisindäki gorkyny aýyrmaly. Ine şoň üçin biz size düşündirýäs. Haçan da siz kanunları bilseňiz, haçan da siz jemgyýetiň nämedigini bilseňiz, haçan da siz Türkmenistan nämeden ibaratlygyny bilseňiz, ol size hyzmat edýän polisden gorkmaly. Ýüzüne urmaly. Ol kanun bilmedik polis sizden çekinip başlaýar. Siz bir däl. Biz bir däl. Biz olar ýaly 3000 hem däl. 14.500 san polis bar Türkmenistanyň içinde. Türkmenistanyň içinde 2.500.000 adam bar. Häzir ýaşap dur. Biz 2.350.000 diýsek 2.500.000 statistik boýunça. Ine şoň üçin biz 14.500 adamdan gorkmaly. 14.500 adamyň içinde hakyky turup halka garşy gitjegi 1.000-2.000'dir. Galany gaýtyp halkyň tarapyna geçer. Emhemen 9.000 emhemeşlik bar. Şoň içinde 3.000 bolmaz gurbalyny golýanlar. Galany paraxor. Güýç nirä gitse şu tarapy geçer. Vatandaşlar, eger başga soruňyz bolmasa, halk gelecekki nesil alyda edýär, bolsa 48 adam däl, 4800 adam seyretmeli efiri. Ine hakykat. Men size bir zat aýdaýyn. Men şu gün bir iýleşmede bilen görüşdüm Türkmenistanda. Türkmenistanda köp adam bizi görýän eken. Şul YouTube maglumatyny mysal üçin 1500, 5000 ýa 10.000 seyretmeliler. Türkmenistany olar VPN'in üstünden görünne, ya YouTube'un üstünden görünne, YouTube programmalarını. Günü YouTube'da görmesen prosmotrlar yoktur. Telegram'ın üstünden gör, WhatsApp'ın üstünden gör, email'ın üstünden gör, prosmotrlar yoktur. Şöçük işlerini günden görmesen. Şoň üçin Türkmenistanyň daşynaklar näme günden görmeýärler, ine şu dogry soru. Türkmenistanyň daşynda 1 milyon halk bar. Diýmedim diýende 60.000, 70.000, 80.000 görmeli. Karl Marx dogry mellek geçdi. Ýöne Türkmenistanyň içindäkiler başgaça görýär. Ol aýratyn problemi. Ýöne daşynaklar görmeýärler. Biz dogrudan dogry maýdyn. Biz daşynaklar bir zat edýärler diýip pikirlemedem. Diňe kösenýän içindäki adamlar eder diýip umyd edýär. Daşynaklar diňe içindäkiler galdyryp bilerler. Ýöne şu günde daşynaklar aktiv däl. Men dogry gardaşym, men bir topar atmaskalar. Bular ölüp gidämese düşünmez. Men şeýle pikir edýän. Daşyna ölüp gidämese düşünmez. Şu günde içinde kösenýän adamlar onu düşündirmek gerekir. Aýtsaň düşünýär. Şoň üçin hemmeti garşy gurbanlar içinden daşynaklardan men size aýdyn bir gaty ise bir 20% garşy galany gurbanyny golýar. Näme gerek gulýaly watanymyz bar. Bak gelýär olur. Yani komfortto. Olar baranda pul dök gaýdýar, hemmeti olar silýär, ýene gaýdýar, kösenýär ilgyýar. Şo 15 bir ay, 2 ay bar gaýdanna ine şoň işlärler şol. Ine şol baranna, şol komfortda bolan üçin ine şol 20 gün komfortga gelip baýlygyny gökülen üçin işlärler boldy. Ine şol taklap dur. Şolun bir uly ýeňişlik diýip hatap edilýär. Ýalňyşlyk. Menim şu günde boldum. Inanyň, men Gazakstanda işledim. Türkmenistana baranda $2.000-5.000 dök gaýdym.
Onu söylediler, niye kovdu bile? Gasinsa mihmana gelende olur derek tülyadım $100 5 adama 3 günlük. Onu gen görüyordu. Sen konvert atsan tapawutdan. Ya restoran alıp gidiyordu. Men bir gurun verdim bir gedek. Bir Germaniyadan bir dostum geldi. Köp bana kömek etti, hizmetdaşlyk etdik. Yani bir-birimize. Köp pul adamlar. Ondan soň yani gelende men bir restorany 30 tane restoran var, 20 tane restoran vardı. Yani ol ýokary köçede. Bir topar gastinsalar şoň bir ýerine oturdum. Sordum näçe gerek şu yani hemme restoran men rezerwasiýa etdim. Ay $100 dedi. Berdim $100. Rezerwasiýa etdim. Ol adamym geldi 2 ýylda otyr. Hemme absurd personal deterdi da. Şol atelde ýaşaýarym. Onu da hemme sevdi. Adam ýok. Adamlarda pul ýok bolýar. Ondan soň çöreği tıklar etdik. Soňuna da sağ bolsun aýtdy. Men bu ýa seni garşy alyp bilmem. Ne Germaniýada, ne Ýewropada, ne Amerikada. Taňa galan bir restoran rezerwasiýa etdim. Menden sorady da adam ýok dedi. Menim rezerwasiýa etdim dedim restoran. Yaptım dedim restoran. Şondan habar ýok, $100 düşdi. Ýewropada mysal üçin bir restoran rezerwasiýa etjek bolsaň $100 dä. Näçe müň gerek? Onu da sana bermeýärler. Ya beýlik adamlar rezerwasiýa edýärler. Bir hepde günden, 10 günden sana ýa-ni olu kop bolmaýar. Mümkin däl. Benim Türkmenistan mümkin bolansoň men şu komfortly görüp, ay gül ýaly ýurt bar, gül ýaly maşin minip, hedil edip, gelip, daşyna çykyp, işläp ýene gelip, şoň rahatyny görýärdim. Ýöne ol ýalňyş. Ol ýalňyş ertek rahaty. Hakykatdan hem halk kösünüp ýaşaýar. Men mümkinçiligim ýokary bolansoň men ýa-ni şunuň aradyna baýrak bolansoň gowy ýaşadym we ters. O ters. Dogna alnaşylmam gözelni, beýlekler ýaly. Şoň üçin ol ters düşünje. Ine türkler häzir azajyk tapawut bolansoň, öýe baransoň, pulrak bolansoň, pul seçýärler de hemmesi şolara ýa-ni baýaly, ýa-ni hormat goýup serdiýär bolup, şo komfort, ay gül ýaly bärse, türk ýaly, eşek ýaly işlemeli bärse, tekellemesen gül ýaly pulun bolsa diýip pikir edýärler. Ol näde dogry? Biz arlanýas. Şoňy düşünün. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men efirimi utaraýyn. Ýa-ni 1 saat 10 minut. Ertirem gepleşikler bar. Gepleşikler dowam eder. Bir haýyş bar siziň hemmeňize. Türkmen halkyna ine DBT toporundan, halk hereketinden, bir topor däl, halk hereketinden haýyş. Ösüň, durmaň, iki kelleli diktator, ataly ogul, bir-sowgat, gurmanly we serdar egerde siziň ömrüňizde bir peýişde alyp bolup dursa, onu eýem ömrüňiz kül. Ösüň, öňe giden adamlardan öwrenin. Öňe giden adamlaryň ýanyna bolun, ösürsüňiz. Bir ýüregiň aýdanyňy bar. Haçan sen daşan döwüňde millionerler bolsa, senin millioner bolarsyň. Ya ola maslahat berýär. Gowy, düýpli maslahat berýär. Haçan sen daşynda awraly, adalatly adamlar bolsa, senim adalatly awraly bolarsyň. Ýöne haçan sen daşynda erwet adamlar bolsa, sen mejbur ýagdaýda erwet bolarsyň. Ýa-da erwet bolmasaň, ýigrenji bolarsyň şol erwet adamyň içinde. Şoň üçin ösüň, biriňize mysal görkezin, adalatlyk barada, haklaryňyzy gorap, adamdygyňyz barada. Medeniyetini gösteriň. Söwmeň, türkmen dilini arassalam, ulu haýyş. Şunu bilen men efirimi utarýan, indik gepleşikler çeldi watandaşlar. Sen hemmeňize birinji bilen jan sağlyk arzu edýän we çalt çağlara gowuşmaňyzy arzu edýän. Sag bolun.